Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Arslan ildeş sizem hoş geldiňiz. Ildeşler ýene hemişeki ýaly Konstitusiýa, hak, hukuk, kanunlarymyz hakynda gürrüňdeşlik geçirýäs. Geçen gepleşigimiziň, iň soňky gepleşigimiziň soňunda aýdyp geçipdik. Bularyň yzynyň dewamy geljek diýip, kada näme, kada kanunlar komiteti hakynda gepleşik edipdik. Indi şunuň yzyny dewam ederis bu gün Arslan ildeşimiz bilen. Arslan ildeş, başda size söz beriň. Salamlaşyň soň dewam ederis. Esenlikler ildeşler, Umyda hanym köp köp sag boluň. Şunuň ýaly täze Türkmenistanyň taryhynda bir goşant goşmaýa neme neme bolup oturan bir taryhy wakalarda bir ýadygärlikmi diýsem nähili bolady? Bir yz galdyrmaýa goşant goşatanymyza begenemenem taryhy wakalarda ýazgyýa galotanymyza. Sag boluň köp köp çagranyňyz üçin. Sizem sag boluň. Bu ýolda hemmemiz beraber yz galdyryp otyrys. İçinde sizem bar, ýadyňyzdan çykarmaň. Ýani ildeşler şu gepleşigimize başlamazdan öň ýurtuň içinden bir sany goşgy ugratdylar ildeşimiz. Şuny okaýyn başda. Sag bolsunlar ildeşlerimiz indi biraz gözi açylyp ilham dörep başlady ildeşlerimizde. Şuň ýaly goşgular ugradyp başladylar. Ady ugradan adamyň ady anonim, ýagny ady adyny goýmaýan, kimligi belli däl. Öňe öňe diýip yza çek çekmeli, gürläniň şobada sesin kesmeli. Sorag jogap edip, iç goşun ezip, halk duşmany diýip türmä basmaly. 50 dollar bilen bir aý oňmaly, karz et bermän sütlaç çaga bakmaly. Dünýäde uly dag, hä, dünýäde uly Arkadag diýip, öňe-öňe diýip yza gitmeli. Aýdym aýtýaň, rep okaýaň, saz çalýaň, goşgy düzüp, kitap ýazyp at çapýaň, maşyn münüp drift edip görkezip, öňe-öňe diýip yzlygyna çapýaň. Özi, ogly we ö we oň ogly. Ýurdy bermeli däl, bizde bolmaly. Bärden gider gidiräýsek pullary alyp, tiz wagtda ýurtdan çykyp gaçmaly. Tutsalar, öndürmez dowzah ederler. Bar zadymyzy alyp halka bererler. Her geçene bir şarpygyn çaldyryp, köz basdyryp bizi gaýnar gaýnap ýörerler. Biraz harp ýalňyşlary bar eken. Gurbanguly diýer menden nesihat, halkyň hakkyn iý sen şudur adalat. Toplap toplap konteýnerlere ýükläp daşar ýurta ugrat ýagar bereket. Ine şuny ýaly goşgy ugradypdyr bir ildeşimiz sag bolsun. Şuny okaý, okaň dep haýyş etdi. Şu gepleşikleriňiziň başynda meniň goşgymy okaň dep haýyş edip ugradan. Sag bolsun. Agzyna saglyk. Hawa Umyda hanym, serediň az goşgyny okadyňyzda. Bu bileňizmi näme ýaňky halkymyzy halys ýadap ýadap näme gaflat ukusyndan diýilýämi şonuň ýaly ukudan oýanyp başlaýan bir halkyň näme yşaratyda bu şo şonuň ýaly bir sözler bilen ýerine goýup içindäkisini ýazypdyrda sag bolsun şonuň ýaly ýaňky goşgusynyň üsti bilenem bir sag bolsun aýdypdyrda ýaňky edilen kömegi üçin täze Türkmenistan gurujylarynyň eden kömegine ýaňky goşgusy bilen sag bolsun aýdanda o sag bolsun bu ildeşimizem hakykatdan hem seredip dursaň ildeşlerimiz watandaşlarymyz hemmejigem ýadapdyr rejimden bir çykalga gözleýärler ýani ilki başlary bu da bu ilki başlary öňde başlady da aslynda şuny goşayyn dedim. Sag boluň dogry aýtdyňyz ine şu bizere ynanany üçin şu goşgulary siz okaň dep ugradypdy bizere şu ine gepleşikleri hazir. Kanunlar hakynda gürrüňdeşlikler geçirýäs ine köpden bäri ikimiz. Şonuň üçin ine siz okaň dep ýörite maňa ugradan. Şuny sag bolsun. Indi geçen gepleşigimizde kada kanunlar komiteti hakynda bir ses zapislary diňletdim ildeşler. Ýadyňyza düşen bolsa. Şu bizleriň Telegram kanalymyzda soňam ine mejlisde aýdylyp geçildi. Iki daýhan, daýhanyň elinden şalysyny aldylar, ýerini aldylar, melleýini. Ine şu ýerde denewli ildeşlerimiz. Soň şuny eşidenden soň şu ýaňky şalysyny yzyna gaýtaryp aldylar. Sag bolsuny aýtdylar bizlere. Ine şundan soň ýene şu ýerde ildeşler, dänewli ildeşlerimiz şulary görüp, indi kime ýüz tutjaklaryny bilip başladylar. Ýagny göz ýetirdiler, kime ýüz tutmaly, nähili edip ýüz tutmaly, nähili metodlary bar ýüz tutmagyň, ine şuny öwrenip, indi bizlere habarlar gelip başlady şonda. Ine şu, şu düýn gije gelen habar şuny men okaýyn ildeşler. Ine şu kada, kanun komitetine degişli zatlar ýazylan ine şu ýerde. Degişli zatlar diýeniň sebäbi ine şularyň etmeli işleri. Ine bizler ikimiz Arslan ildeş. Bizler e, kanun çykaryjymy, kanun goraýjymy ýa bolmasa hem e, ýaňky kada kanun komitetiniň agzasymy bizler? Ine size sorak. Arslan ildeş size soradym. Ýok, Ýa bizler Umyda hanym. Bizler žurnalistmi ýa gazetaçymy näme bizler? Ine şu ildeşler bizlere inanany üçin şu habarlary bizlere ugrady oturtdylar. Çünki adalaty başga ýerden agtaryp tapyp bilmediler. Ýagny gözlediler, ýöne ýok. Ýurtuň içinde adalat bolmany üçin hazir indi görüp başladylar ildeşlerimiz. Bizlere habar ugradyp, bizlerden netijäniň gelip duranyny görensoň bizlere habarlaryny ugradyp başladylar. Sag bolsun. Ildeşlerimiz gözi açylyp başlady, üstündäki tozlaryny döküp başladylar, ukudan, gaflat ukusyndan uýanyp başladylar ildeşlerimiz. Muňa gaty söýünýän. Indi. Hawa, Umyda hanym, duruň bir zat goşaýyn. Bir halkymyz serediň. Şunça ýyldan bäri aldanyp, aldanyp geldiler. Esasanam ýaňky öňden ýaňky Azatlyga habar ugradatdylar. Azatlyga habar ýetirip, ýetirip ýaňky Azatlykdanam satylyp, satylyp ýaňky jenetkär toparyň özüne satylyp Azatlygyň üsti bilen halys ýadadylar-da halkymyz. Ondan başga-da mene başga kim o oppozisioner dedi ýene bir zatlar oppozisionerleri çykdy u bunusy. Olar bilenem näçe gezek aldalanyp aldanyp halkymyz ýadadylar. Şonuň ýüzünden indi hakyky nemeni tapdylarda. Çünki bularam biz halkyň aladasyny edýäs diýip kän aldalap bildiler-de, kän ýyllap aldalap saklap bildiler halkymyzy. Indi halkymyz düşünip oýanyp başladylar. Sag bolsunlar. Ondan başga-da Umyda hanym ýadyňyzda bolsa ýurduň içinden näçe sany habarlar geldi şuňa meňzeş. Birisi neme Kimtaly Gülşat diýen bir çärjewli ildeşimiz. Şonuňam nähili näçe çagasy bartaly? Alty çagasymy, bäş çagasy bardy. Hä? Sekiz çagasy bardy. Hawa, sekiz çagasy bilen öýünden çykaryp kowja, kowup nähili azar berdiler. Şo ildeşimizem bize ýene Täze Türkmenistana gurujy mejlise ýüz tutup, adalat gazandy-da. Ondan başga-da hem häzir ýene bir zatlar aklyma geldi-de, ony aýdyp oturmaýyn häzir. Başga-da kän ildeşlerimiz, meselem, Daşoguzyň ýollary hakynda habar çykardyk. Soň Daşoguzyň ýollary oňaryldy, ýadyňyza düşen bolsa. Hawa, hawa. Ondan başga hem ýene ýene bir zat hem ildeşlerimiziň ýadyna salyp geçeýin. Bir habar gelipdi, geçen ýylky ýalňyşmasam Çärjewden o student okuwçylar Özbegistana ugradylmyn nähili kösäpdirler şolaryňam ene-atasyny. Şo taýda-da ýaňky dokuzmydy ýa näçetdi, on birdimi o student okuwçynyň arz-şikaýaty bilen o 56 sany sana çenli studentler Özbegistana okuwa gitdiler geçen ýylam. Ine bu neme-de bir habary dogry adresine goýbaryp ondan gelen kömegimi diýeýin. Netijesi bu gepiň kysgasy-da Umyda hanym. O sag bolsunlar ildeşlerimizem içerden goýberip duranlary üçin habarlary. Şuny goşayyn dedim. Näme edýäňiz? Edip oturan işiňiz näme diýip aýdýarlar ekrana çykyp. Ine görsünler edip oturan işlerimizi. Ine bular ine edip oturan işlerimiziň netijeleri. Indi men şu ildeşimiziň ýazan zere ýüz tutan, Milli halas ediş komitetine ýüz tutan arzasyny okajak. Ondan soň dokumentlary bar, wideolary bar, şularam şu ýerde ekrana goýarys soňra. Milli halas ediş komiteti, ýagny Mİ2 komitetine arza, ýagny men Ýangibaýew Açyl Kurbanbaýewiç, 1985, ýanwaryň ýanwaryň ýigrimesinde Türkmenistan, Lebap welaýat, Dänew etraby, Watan daýhan birleşik, Döwletabat, Geňeşlik, Garaşsyzlyk köçe, ellinji aýynda ýaşaýan. Ýagny men 2023-nji ýylyň awgust aýynda Dänew etrap arçyny Müzepberow Taýyryň ýanyna baryp, dil üsti bilen goňşymyz Narkulyýew Ýaşuzagyň şaly harazynyň tozany tozangy helek edip oturany sebäpli obanyň daşyna çykartmagyny haýyş etdim. Arçyn başaryp bilmejegini maňa aýtdy. Onsoň men etrap san sanepidemstansiýanyň başlygy Esedowa Parahada dil üsti bilen ýüzlendim. Ol bolsa bizleriň etmeli işimiz howa tozan ýaýradýanlygy we daş-töwereginiň hapalygy üçin jerime edip töletmege hakkym bar hakkym bar. Işini saklatmany işini saklatmany bolsa etrap häkimi Narkuly Haýytowyň buýrugy bolmazdan sakladyp bilmeýän diýdi. Onsoň men etrap häkiminiň arza, şikaýat bölümine baryp, Bazarowa Gurbangüle, etrap häkiminiň toparyna girmek üçin nobata ýazyldym. Ýöne meniň nobatym alty-ýedi aýlap ýetmedi. Her altynjy gün topara girip, girmek üçin baranymda, meni girizmän şol meseläni çözeris diýip ýalan söýläp yzyma uratdylar. Onsoň men welaýat sanepidemstansiýasyna baryp, ýüzlendim. Olar bolsa maňa etrap sanepidemstansiýaňa bar diýdiler. Emma olar hiç zat başaranok. Soň men etrap häkimligine, welaýat sanepidemstansiýasyna, departament, polisiýa, etrap prokuraturasyna, etrap sanepidemstansiýasyna adwokat tutup, 1500 manat töläp arza ýazdyrdym. Onsoň ýaňky arzalarymy derňäp, 2024-nji ýylyň on beşinji aprelinde topar düzüp şaly harazy ýapdylar we mundan beýläk işlemejegi barada öz dilinden dil haty berip şaýatlary görkezip meni ynandyrdylar. Onsoň 2024-nji ýylyň on beşinji noýabr gününden bäri, ýagny şaly sezon açylandan soň bäri işläp dur. Men oba arçynyň ýanyna barsam özüne bu meseläniň degişli däldigini aýtdy. Meniň düşünjäm boýunça şol şaly harazyny şaly möwsüm gutaransoň ýapdylar. Topar topar edip indi möwsüm başlanda-da açdylar. Hormatly kanun tarapdarlary, biziň etrabymyzda bolup geçýän zatlar kanuna laýykmy? diýip soraýar. We topara gatnaşyjylar kanun esasynda netije çykardylarmy? We çykaran bolsalar-da nädip indi işletmäne rugsat berdiler? Men maşgalam maşgalam ejir çekmelimi ýa pulunyň sözi ýöreýämi? Onda kanun nämä gerek? Diýip soraýar. Ine, ildeşler, ine şu ildeşimiziň, dänewli ildeşimiziň arzasy. Indi şu ýerde birnäçe dokumentlary bar. Men şulary okaýyn. Ýaňky arza ýazylansoň, şu ýaňky arzany birnäçe ýere ýazylan. Bizlerem şu arzanyň kopiýasyny ugratdy. Indi şu arzany, arza gelen jogaplary okaýyn. Bu dokumentler, kagyzlar, jogaplar gelenden soňam häzir wideoda görkezýäs. Işläp duran şu haraz. Ine adam şu öýüniň içiniň nämelerini görkezýär-de, çaňyny görkezýär, tozanyny görkezýär, dem alyp bolmaýar diýýär. Şuňa gelmesden öň men ýene bir zat okaýyn. Nirde ýazylan? Enesi-de pensioner mugallym. Atasy dogabitdi inwalid, babasy uruş weterany. Ýogalan inisi awtokatastrofa ýogalan. Öýüniň içi şalynyň çaňy oturan ýerinden çaň çykady diýýär. Dem aljak bolsaň, gymyldamyn oturmaly. Bolmasa çaňa hopugasan. Häkimiň Häkimiň kasýagy diými näme düşüniksiz bir zat ýazan. Şunuň ýaly. Indi men şu şu zatlar ýazylan soňam jogaplaryny okaýyn dokumentlaryň. Türkmenistanyň prokuraturasy Lebap welaýatynyň Dänew etrap prokuraturasyndan gelen jogap. Dänew etrabyň Döwletabat geňeşliginiň Watan obasynyň Garaşsyzlyk köçesiniň 50-nji jaýynyň ýaşaýjysy K. Ýangibaýewa. Dänew etrabyň prokuraturasy tarapyndan siziň goňşyňyz Ýaşuzak Narkulyýewiň bikanun şaly harazyny işleýändigi barada Lebap welaýat prokuraturasyna ýazan arzasyna seredip, goňşyňyz Ýangibaýewa degişli şaly harazy Lebap welaýat arassaçylyk we keselini ýaýratmagyna garşy göreşmek gullugynyň işini togtatmak baradaky karary esasynda şaly harazynyň işiniň togtadylandygy anyklap, arza boýunça barlagyň beş bes edilendigini düşündirýäs. Dänew etrabyň prokuratura prokurory ýustisiýanyň kiçi geňeşçisi diýýär. Ýustisiýanyň kiçi geňeşçisi. SM. Atajanow. Ine şöyle ildeşler dokumentlaryň hemmesini goýas, görersiňiz wideolarda. Tanyşarsyňyz. Men hemmesini okap oturmaýyn. Bu ýerde 6 sany dokument bar. 6 sany jogap gelen. Türkmenistanyň Işçi işler ministrligi Lebap welaýatynyň polisiýa müdirliginden gelen. Soň ýene nirden gelen bu? Şuny okaýyn. Başyny okaýyn hiç bolmasa. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş derman senagaty ministrliginiň Döwlet arassaçylyk we kişi keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugy Lebap welaýaty arassaçylyk keselleriniň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugy. Nähili uzyn bu. Ine şular dokumentlary bärde goýýas. Görersiňiz ildeşler. Indi şu ýerde wideolary bar. Üç sany wideo ugradypdy ildeşimiz. Şulary goýaly, şulary görüň. Soň dewam ederis ýene. Ne? Ne? Şüphelensenem ýuwasanam şo zat. Öýlerem şonda. Eşik açarka ýene. Hemme çaň bolup ýatan aýna açyp öýüň howasyny çalşyp bolmaýar. Deşekir ýazyp bolmaýar, baş ýazyp bolmaýar. Ine ine şu haraz şu çaňy gelip öňünden geçip bu işledip bolan ýok, ana zapis edip bolan ýok muny. Çaň hem ine gelip bäri ýagyp duran. Öňüne barsaň milisiýa jaň edediler. 16 sotuna girip bolan ýok şuny. Ine şu, ine şu haraz şu ine. Arka tarapyndan 380 volt tok polny duran pajar alsa kim jogap beredi oňa? Eden ne edip ýürýär? Malhanaga hem deýip durupdy. Ine şu malhana şu. Tok öyle çatıkly. Ne şu şöyle. Oğlum. Yapamız dep yaptılar. Lan 8 aydan 6 aydan soň ýene sezon başlandy ýene açyp işlet işletdirip volya ver oturtdy. Kanuna dogry gelsen hemen şonu yaptılar başda. Yapmamaz eken işlede vermen ekenler. Baran ýeriňde aldalap, Arçynyň ýanyna barsaňam aldalydy. Onuň ýanyna barsaňam ölüp gidebermelimi bu çaňyň derdinde. Ula pul işläp çykarsyn, obadan daşa çykarsyndan nere guru işlese işledebersin. Bize karşılığımız yok. Ovadan daşa çıkarsın. Nerede işlese işlede versin. O öýüň içinde oturar tämez tozan, çaň. Hekime barsaňam aldalydy, nere barsaňam aldalydylar. Bu derecede bolmalydyr. Uçastkoýlaryňam habary bar şo zatdan gelip kamera alyp gitdiler işledi otanyny görüp. Eden etdilik. Diňe eden etdilik. Yani hiç kim istedi değil bitti gep geplesen. Barsan milçe işletme zat desen milçe çağırtıradı. Milçe veredi. Ne şonaka. Boldy. Ine ildeşler, görendir sizler videolary. Indi ine şurada şu ildeşimiz aýdyp duran öýümiziň tozuny ödep, soňam ine malhanamyzda diýe, ýaňky harazyň arkasynda malhana bar diýe. Malhananyň diýe, ýani pažar çyksa diýe, ot alsa kim jogap berjek diýe. Umyda hanym. Sizem öz pikirleriňizi aýtsaňyz şular hakynda. E, men pikirlerimi aýtjak bolsam Umyda hanym bir sagat gerek bolady hazirki siziň okaýan zatlaryňyzdan. Gaty kän, gaty kän e, soraklar, e, bir hili bir insansyzlyk ýaňky lara duçar bolupdyr-da bu ildeşimiz. E, düýbünden Türkmenistanda ýaňky kanun, hukuk hiç zat ýokdugyny e, görüp görünüp dur-da şu taýda indi serediň. E, Arçyna ýüzlenipdir ýaňky, sanstansiýa ýüzlenipdir, etrap häkimine ýüzlenipdir. E, etrap nemede sans pedimi stansiýasymy oňa ýüzlenipdir, prokuratura ýüzlenipdir. Näçe sanysyna ýüzlenipdir muňa serediň. Bir insanyň, ýaňky adamyň saglygyna zyýan ýetip oturanyny bir sany şu sanstansiýa şikaýat arz eden wagtyň ýa şularyň birisine şikaýat eden wagtyň şu derrew gelip ýapylmaly zat şu. Muňa serediň 5 mi 6 ýere ýüz tutan bu ildeşimiz. Şonda da göreşip göreşip duruň Umide hanym. E, pulam töläp özi. Ýene nirelere e, her çagyrylyşyk bir ýere aýdyp geçdiňiz hazır okap. Şo ýerlere gatnaşyp ýaňky göreşipdir de bu ildeşimiz. Ey sag bolsun. O, sag bolsun. Munuň ýaly hak hukugyny gorap e, bir bilýän saglygyň ne dereje zyýan ýetip oturanyny bar bu taýda bu ildeşimiziň. Ondan soňra ýene de bilýäňizmi? Dänewiň prokuraturasy dedi, e, soň ýaňky polisiýasy bular hem barypdyr da şoňa. Indi bu kim ýaş uzak eken de bu harazy bar ýaş uzak bu kim bu özi? Ýaş oturan daş döwrendeki goňşulara zyýan berer tek. Muňa da hiç gaýsynyň ýaňky prokuraturasynyň hem, polisiýasynyň hem, stansiýasynyň hem, häkiminiň hem hiç gaýsynyň sözi geçmändir ho. E, indi bu taýda e, her hili soraklar, düşünjeler gelip oturanda munuň näme? Bu aýdýarlar arkamda tanışım bar ya, munuň götü güçlü diýip bir hili sözler ulanylar ya bizde. Şonuň ýalylardan miken de. Indi bu taýda serediň, ýaňky prokuraturanyň hem, polisiýanyň hem bularyň hemmesiniň e, atlarynda şu söz geçedir ondur. Polisiýa gullugy, näme saglyk gullugy, soň bu stansiýa gullugydyr bu da. Prokuratura gullugydyr. Ýene bular hemmesi gulluk bolany üçin bularyň sözü geçeni ýok, gördüňizmi? Türkmenistanda kanun işlemeýändigine ýene bir gezek subut edildi. Timboli üstüne ýaňky adamyň saglygy gidip otyr. Şoňa da sereden ýoklar. Bu taýda başga gaty kän soraklar çykdy. Ondan soňam ýaňky näme harazy işletmek üçin e, Umida hanym 380 volt tok gerek o taýda da. Mesela. 380 voltu durum bolýa çekip bolýar da emma o normal ýaňky ilatyň ýaş oturan ýerindäki transformator onuň ýaly stanoklara ýaňky. işlemeye güýjüniň güýji ýetmeýär. 5-10 minuda ýetip bilerdi, emma uzak wagtlaýyn onça güýji ýetmedi. Bu zatlaryň ölçegi bar. Bularyň moşnostine laýyklykda bir transformator goýulady. Hä, bu watandaş haraz işledip oturan, önümçilik edip oturandyr. Belkim o gowy zatdyr, emma önümçilik etseň hem ýan goňşyňa zyýan berip ýa-da tutuş obanyň ýaňky öýde ilatyň öýünde neme bar şu hemme elektrik enjamlary bar bular ýaňky az tok aladyrany bar içinde köp tok aladyrany bar bu şo zatlara raşitelni goýladan transformator bolady ilat ýerinde emma işli ýerlerde güçli güçli transformator goýlady Bir bu 380 işledi oturandyr. Başga bir ýerde ýene biri swarka oturandyr. Ýene bir zat oturandyr. Bu şo obanyň ýaşaýjylaryny, şo obadaky adamlar şo transformatordan kim tok çekip ulanyp oturan bolsa, bularyň holodelnigi köýer, kondisioneri köýer, ýene bir zady köýer. Köp habar geledi şunuň ýaly obada tok az, e, zat etdi, u etdi, bu etdi diýip. Ene inha ildeşler. Nireden nireye zyýan geledi. Bolýa sizem obanyň adamy ili obadaşyňyzdyr munuňkiden baryp harazyndan bugdaý çykartdyryp alandyryňyz emma bugdaý çykartdyran alanyňyz diýelim bir 50 manatlyk bir hyzmat edendir o adam. Emma gelip öýüňizdeki 3 4 6 aýlykda bir haladenlik alasyz jemlep. Ony ýakyp otyr. Haýsy kärli bolady. Lutçy bu obadaky ýaňky zyýan berip oturan adamy ortadan şu işi etmezligini gazansaňyz ýa şony şu işini ortadan galdyrsaňyz bu amatly gelmeýärmi ildeşler? Garaz Umyda hanym kän kän soraklar bar bu taýda. Ondan soňam ýaňky tozaňyny wideoda gördüňiz-ä. E, bu öýüň içinde ýaşar ýaly däl-ä. O tozaň adamyň e, saglygyna zyýan beredi ilki bilen. Bu taýda bir bu bar öýde. He. Ondan soň Umyda hanym ýaňky öýüň adamlary bir goňşular bir buňa däldir beýleki goňşulara-da zyýan berip oturandyr bu adam. Diýelim ýaňky 380 woltuna elektrigi tok çekip beri giden adam bu haýsy akyl bilen o obanyň transformatoryna 380-i çatyp beri gitdi. Onuň şertleri bar. Meselem, apparaturasy, ýaňky nemesi gymmat 380-iň. Oňa razrešeniýe beren adamlar haýsy kelle bilen razrešeniýe berdiler bu işi etmeye? Bärde bir neme bar, Umyda hanym bir. Hazin okaýan şuny. Maňa geljek bolup otyryn. Ýaňy sözüňizi biljek boldum. Şurada men ýaňky adamyň nire ýüz tutan şulary ses öz sesi bilen eşitdireýin dişlerimize. Häkimlige hem bardyk. Şerapat dep bir Kurbangül dep hatyn bar. Barasan aldalydy topara gel, topara gel. Topara barasan topara girkizmidi. Häkimiň özi hem şo haraz iş ýapyldy, işlem etdi diýýär. Erten gelseň ene işde oturady şakyrdap. Mundan soň arza ýazyp, hemme zatlar dogrulap, ýazmaly ýerine ýazandan soň ýapdylar. Üç wagt ýapgyl durdudan, alty aý, ýedi aý ýapgyl durdudan ýene işle tutdy. Edenini edip. Wa hiç kim bulara söz etmedi bulara. Bilmen. Ne ýere barsaň aldalydylar. Arçyna hem bardyk, arçynam esasyny alanda şo obanyň arassaçylaryna şo arçyn garamaly. Obamyzyň arçyny. Meniň işim emez, meňe degişli emez diýdi. Degişli bolmasa işini koýsun u. Menem şeýle diýdi, degişli bolmasa işläberdi, halkyň bähbidini çözüp bilmejek bolsa. Meniň işim emez u diýdi. Ne ýere barsaň aldalydylar. Hemmesiniň hem habary bar şu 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 zatdan. Çaň, tozaň öýüň içine girerse emez, girseňem eşik aýna açyp öýüň howasyny çalşyp bolmady. Atam kesel. Düşündireseňem düşünmedi özi üçünji grupa inwalid. Zordan şu däri-dermanyny pensiýasyny zordan özüm içirdi işlem. Düşündireseňem düşünmedi şu. Diňe şu hemme şu pully tarap. Kimiň puly bolsa şo tarap. Bizler näme Türkmenistanda ýaşamaga hakymyz ýokmy ýa biziň? Bizlerem Türkmenistanyň raýady ýa. Hormatly prezidentimiz adam saglygy birinji ýerde diýip duran. Diňlediňiz ildeşler. Hormatly prezidenti adam saglygy birinji ýerde ýagny döwlet adam üçin dep başda birinji nämede goýýar diýýär. Ýöne sadece agyzda we kagyzda ýazylan. Ine şurada şu ildeşimiz ýene bir ýazan nämesi barda sesinde eşitdiňizde ýene bir okaýyn şuny. Hemme ýere ýüz tutan kanagatly jogap alyp alypdy. Ýöne de wypolneniýe ýok diýýär, ýagny iş netije ýok diýýär. Wse rawno diýýär işledi oturanlar obanyň orta arasynda häkim özüniň peçatladan jaýynyň işletmeye rugsat beren. Ondan başga-da şalyk haraz harazy bar obada. Ýöne diýýär, onuň eýesi häkimiň podderşkasy, ýagny pully kisesi diýýär. Kisesine pul goýýar diýýär. Ine şuň ýaly, şuň ýaly habarlar gelip duran. Ýagny ildeşler, bulary aýtjagymyň sebäbi häzir indi halkymyz ýaňy hem başynda hem aýdyp geçdim, halkymyz gözi açyldy. Kime nähili habar, nähili metodda habar ugratmasyny indi öwrendiler. Bu sadeje bunuň ýaly habarlar sadeje bir Lebap welaýatyndan gelip duran ýok. Türkmenistanyň her ýerinden ildeşlerimiz sag bolsun habarlary ugradyp duranlar. Ýöne bizler ony ine şunuň ýaly faktlar gelmese, ony ekrana çykaryp bilemiz ýok. Faktlar gerek. Yzyny araşdyrýas, yzyny birnäçe adamlardan, ildeşlerimizden sorap, öwrenip, soň ekrana çykarýas. Ýöne gelip duran habarlar köp. Şony goşaýyn dedim. Arslan ildeş, siz dowam etseňiz. Ben bir zat goşaýyn-da, şo taýda bilýäňizmi, çaga bar, başga adamlar bar ýenem-de, goňşular. Bu goňşularyň çagasynyň saglygy, ýa goňşularyň saglygy bu harazçy üçin hiç zatmy ýa? Şoňa janym ýandy bilýäňizmi? Seniň eden tozaňda, eden etligiňde bular ýaşap saglygyny ýitirmelimi? Sen kim sen? Bolsa bolam seniň häkimiňmi kim o tanyşyň bolanda. Hemişe aýdýasa biz öz tanyşlarymyzyň eli bilen gurnalan duzaklaryň içinde ýaşap ýaňky emeli döredilen problemalaryň içinden çykybilmin ýaşap otyrys biz. Gördüňizmi ildeşler? Şolaram bir wagt özümiziň içimizden özümiz ýaly adamlar. Ilki bilen şolaryň ýerini görkezmeli biz halk bolup. Bolsaň bolup sen başlyk bolupmyş häkim bilen tanyşyň bar. Seniň tanyşyň kisesi meniň saglygym bilen dolmalymy? Ýaman nerişde etdirdiler Umyda hanym. Gaty ahlaksyz bolupdyrys biziň jemgyýet. Bozdular-da. Şunuň indi üstüne näme geleli? Ine geçen kada kanun komiteti diýip gepleşik etdik. Bu gün hem şunuň yzyny dowam edýäris dedik. Ine indi bärde sorak. Hany şu kimdi Dänewiň, Dänew etrabynyň deputaty? Adyny siz aýdyp geçiň. Laçyn familiýasy nämedi munuň? Az duruň Umyda apa. Neme, Umyda hanym. Haýdarowa Laçyn dedi. Dänew etrabynyň Maý geňeşliginde dogulypdyr 1977-nji ýylyň 18-nji iýulynda. Indi şu taýda bu deputat haýsy hem bir nemeniň kitdi bu. Ykdysadyýet. Hawa. Hawa, şu bölümiň komitetidi. Bu komitete haly geçmedik, ýalňyşmasam. Serediň bu taýda. Laçyn apamy diýeýinmi, ýeňňe diýeýinmi size? Bu siziň okrugyňyzdaky bolup duran zatlara habaryňyz ýokmy? Ýaňky bolup duran haksyzlyklara. Bu zatlara siz jogapkär dälmi siz? Ýa bu halk size baryp ýaňky arz şikaýatyny ýetirmeýändirler, sebäp sizi tanan ýoklarda. Sizi bilmeýärlerem siziň saýlanandygyňyzy-da o taýa. Ondan soňra-da ýenem Umyda hanym, ä? Bir minut sözüňizi bölün, ýagşy ýerine geldiňiz-de, bagyşlarsyňyz sözüňizi bölüp duran diýe iki gün iki nämede bir şu şu häzir şu habary ugradan ildeşimizden şu Haýdar Wallaçyn deputatyň şu nirde ýaşaýar, wezipesi, haýsy komitet diýip ugratdym, adyny, familiýasyny, bilgilerini ugratdym. Tanaýaňyzmy dedim, ine şu siziň deputatyňyz dedim. Soň ine dedim, kimiň ýakasyndan tutmaly dedim. Ýagny ykdysadyýet, ykdysady meseleler barada komitetiň agzasy dedim. Soň ýok tanamaýas dedi. Öý hojalygyň komiteti bolmasa-da nirä garap ýören o dep ýazan ildeşimiz. Obanyň içinde ýol ýok, näme üçin oňaramdylar şular dep ýazan. Ýani bulary nir kim saýlady, nirden saýlady dep şulary biz tanamaýas dep ýazan-da. Ine şu ýerde ýene bir ýazanlary bar. Şuny okajak boldum. Hawa, bir däne däl-de, Umyda hanym, başga okruklaram edil şonuň ýaly ýa, hiç haýsy ýaňky deputat nimedigindenem belkim habary ýokdur köp ildeşlerimiziň. Indi ýaňky kim Haýdar Walaçyn deputata aýdasym geledi-de. Bu Dänew ilçämizin halkynyň ykbaly ýanyp otyr, zaýalanyp ýatyr-da. Bularyň ýaňky ne ýoly bar, ne mekdebi bar dogry düzgün. Hiç zat ýoga. Siz Dänewli ildeşlerimiziň adyndan o taýda oturyp aýlyk alan bolasyz. Bir zatlar görkezen bolýaňyz. Bizere siziň onuň ýaly sahnalaryňyz gerek däl artyk. Bu näme Dänewiň ilaty adam dälmi? Ýa olar gowy durmuşda ýaşamaýa mynasyp dälmi? Siz kim biziň dänewli ildeşlerimizi onuň ýaly durmuşda ýaşadar ýaly äsgermezlik eder ýaly? Olaryň ogul-gyzy ýokmy näme? Olaryň çagalarynyň arzuwy ýokmy bulary munuň ýaly kynçylyklarda ýaşadyp, haksyzlygyň içinde ýaşadyp, çaňyň, tozaňyň içinde ýaşadyp, işsizlik bile ýaňky 50 dollar aýlyk bilen ýaşymyz diýip goşgusyna çenli ýazypdyr sag bolsunlar-da. Siz näme Dänewli, o Dänewli ildeşlerimizi beýdip esgermezlik edesiz. Beýleki 125 deputat siziň hem e, ýaňky okruklaryňyzda, adyňyza ýazylan okruklarda şu zatlar bolup otyr. Hemmäňize degişli. Hawa, Umyda hanym, men Dänewli ildeşlerimizi tanyş bilişlerim köp mende meniň. Nemedir, e, nähili diýsem size. Bular neme, ýaňky bir-biriniň arkasynda durup, e, gaty neme, bir-birine sylaşykly bular. Sag bolsunlar. Dänewli ildeşlerimizi men gowy tanaýan-da. Hawa. Ine şu ýerde şu ildeşimiziň e, ýaňky şu deputatyňyzy tanaýaňyzmy diýip ýazdym-da, siz saýlapsyz dedim. Soň bizler deputat saý ýok. Men saýlaw haçan bolanyny hem bile e, bolanyny hem bilmeýän. Tutuş obadan sorasaňam bilmedi diýip ýazan. Ha, e, hazır gyzyklanaman kany kim saýlady, saýlawa bardy diýip ýazan. Men we tutuş obadan sorasaňam hiç kimiň haçan saýlaw bolanyny bilmedi, kimiň deputatlygyny nirden bilsin diýip ýazan ildeşimiz. Ine deputatlar, e, sizleriň adyňyza şikaýatlar bar. Kim saýlany sizi ýagny millet wekili diýýäňiz, ýagny halkyň wekili diýýäňiz, deputat diýýäňiz, bizleri halk saýlady diýýäňiz. Ýöne halk sizi tanamaýar, ine size subuty. Sizi haýsy halk tanady, saýlady? Kim saýlady, nirde saýlandy? Biz tanamaýas diýýär. Tutuş Dänew tanamaýar sizi. Hawa, neme, Kim Hemraýewa Laçyndymy ady? Haýdarowa. Ýok. Haýdarowa. Ýaňky deputat çagalar bagynda işläpdir-de. Deputat bolynça-da. Oňa Haýdarowa Laçyn. Bu halkyň ykbaly, durmuşy çagalar bagy däldir. Ony unutmaň. Ondan soň Umyda hanym maňa biraz Söz berseňiz, wagt berseňiz neme diýin. Geçen men nemaly şu kada-kanunçylyk barada komitetiniň köpüsiniň awtobiografiýasyny okap ýetişmeýändim-de, wagt bolmaýansoň, ýadawlyk iş bilen. Maňa biraz wagt beriň, hawa, men şularyň awtobiografiýasyny okap çykdym-da hemmesini. Soň ýaňky pikirlere jemlenen wagty her hili soraklar, her hili pikirler geldi-de. Şolaryň içinden belli bolan ýerlerim boldy. Şulary bir aýdyp bereýin ildeşlerimize. Hemşekisi bolşy ýaly ildeşler milleti bularyň türkmendir. Bularyň indi şu türkmen bolup diýip ýazylyşyna hem bir hili şübhäm döräp başlady-da ildeşler. Belkim bular türkmen emesdir hem-de. Bular ýaňky ýedi arkasyny barlap zat edip Wobşim Türkmenistana zyýan bermek üçin gelen ýaly bir hili zatlar pikirler geledi kellemede. O sebäp edip duran işlerini görseňiz bularyň edip duran döredip duran haksyzlyklaryny ýaňky şu zatlar gelip çykady-da indi gepiň kysgasy. O köpüsi soňam neme kärendeçi bolup işläpdirler-de wagtynda şularam ýaş wagty. Kärendeçi bolup işläp çykypsylar kärendeçi ildeşlerimiziň mene hak hukugy bozulatan bu zatlary siz göreňiz ýokmy diýjek bolýan-da. Daýhançylykda ýaňky kanunsyzlyklar bilen duçar bolup siz bilmeýäňizmi gowy bilýäňiz-ä. Bu taýda-da ýene iş etmeýäniňiz ýüze çykyp duran. Soň, ondan soň sizi haýsy ýerli halk saýlady, muny kän soradyk. O aýda bir gün baryp, ýa gördüňizmi okruklaryňyzlara? Ýok. Habaryňyzam ýokdur. Az bizden eşidip oturandyryňyz şu habarlary hem häzirkene Dänewdäki bolup oturan zatlary-da. Ondan soň gyzykly ýene bir ýeri boldy-da, türkmen-türk mekdeplerinde ýaňky halkara uniwersitetidimi, şolarda okaýanlar hem köp eken Umyda hanym. Az muňa geljek birazdan. Ondan soň neme Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky döwlet gullugy diýdi. Bu kanak bolady bilem ýok, hiç şuňa düş akyl ýetirip bilem ýok. Şo akademiýasynda hem okaýanlary bar eken-de bularyň. Owa. Ondan soň ýene Umyda hanym bularyň şu komitet, dördünji komitet okuşymyz dogry dälmi? Indi şularyň içinde Kada kanunçylyk komitetiniň içinde 16 agza bar. Şularyň içinde hem köpüsi ýaňky mugallym ekende. Mugallymlar, mugallymçylyklary hem soňky ýyllaryny neme edipdirler. Bir ýyl, bir ýarym ýylyny direktor bolup, mek şo mekdebiň direktory, müdiri bolup işläpdir. Içindäki mugallymlaryň zatlaryna serediň bularyň. Sungat mugallymy diýdi. Matematika mugallym dedi. Taryh, geografiýa mugallymy bar eken ikki sany. Fizika, matematika mugallymy bar eken. Soň birisi bar eken mugallym dedi. Näbelli mugallym o. Näme mugallymy belli ýok. Mugallym diýip goýlan-da. Soň surat çyzuw mugallym. Hä? O, anonim, anonim berekella. Surat çyzuw mugallymy bar eken. Informatika mugallymy bar eken. O, içlerinde Hä? Gyzyk, gyzykly informatika. Mhm. Ony soň geler muňa. Hem şu aýdanym. Indi bilýäňiz, men näme diýjek bolýan-da, Umyda hanym bärde e, Türkmenistanda e, ýaňky bular hemmesi hem özem orta mekdep mugallymlarydyr. E, illeşli institutyň zadyň mugallymlary däldir, ony hem neme etdiň. E, Türkmenistanda ýaňky bir spesialist galmaýana meňzeýär. Çünki mugallym mugallym edip durýar. Bolýar mugallymam ýagşy hünär, erbet hünär däl daşary ýurtlarda iň güýçli aýlyk, köp aýlykly hünärleriň birisi. Emma bizdäkileriň ýaňky ýetişdiren okuwçylaryny, mugallymlaryň ýetişdiren okuwçylaryny görüp otursam ene. Türkiýede hyzmatçy bolup ýöre. Men ünsüňizi çekjek bolan ýerim şo taýlary ildeşler. Näme üçin bularyň içinde ýaňky näme sosiologiýa ugrundaky mugallymlar ýok? Ýa filosof ugrundaky mugallymlar ýok? Başga-da kän munuň ýaly güçli bilimli ugurly mugallym bolmaly ugurlar. Emma ýok olar. Näme üçin? Serediňiz. Sungat, matematika. Matematika mugallymlarynyň hem okadan okuwçylary milliondaky sany milliondaky sanda näçe sany syfr barlygyny, noly barlygyny bilmediler. Kän men şoň ýaly ildeşlerimiz bilen dogry geldim. Taryh, taryh. Belki şonuň üçin näçe baýlygymyz barlygyny bilmeýärler. Bolup bilermi şu? Ho, 52 trilliony akyl ýetirip bilmin. 3 300 dollara bolsa bärde neme neme aly. Pul gazanaman diýip ýördiler. Serediň, men matematik, men şunuň üçin aýdyp oturyn men de. Şular mugamlaryň eee ugurlaryny belläp geçip otyryn-da. Ewa, ondan soňam başga bir zatlaram goşjakdym Munda hanym. Soň serediň şu taýda ýene has bir gyzykly zat bar şu şu deputatlaryň içinde. Ondan öňürti men size başga bir zat zat ediberin. Hazır bir sekund. Şu taýda serediň 78-nji maddanyň 1, 2, 3-nji bölüminde abzasynda şeýle zat geçedi. Mejlis dedi 125 deputatdan ybarat bolup, olar saýlawlaryň sany takmyn e, takmyndan deň bolýar saýlaw okruglary boýunça dedi. Saýlanýarlar dedi. Ondan soň mejlis deputatlary 25 ýaşy dolan we soňky 10 ýylynyň On ýylyň dowamynda, dedi, Türkmenistanda hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty saýlanyp bilner, dedi. Indi şu 78-nji maddany unutmaň, ildeşler. Ondan soňra-da ýene şu taýda Mejlis barada hem bir biraz maglumat bar. Türkmenistanyň Mejlisi hakynda maglumat, dedi. Umumy maglumat. Muny doly okap oturjak däl, bir esasy ýerini okap geçeýin. Türkmenistanyň Mejlis Mejlisi kanun çykaryjy häkimiýeti amala aşyrýan wekilçilikli edaradyr diýdi. Soň şu taýda ýene näme bar tala. Mejlis saýlaw okruglary boýunça saýlanylýan 125 deputatdan ybaratdyr. Deputatlar bäş ýyl möhleti bilen saýlanylýar. Saýlawlar gününe çenli 25 ýaşyny dolduran we soňky on ýylyň dowamynda Türkmenistanda hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň ýa-da obşim raýaty mejlis agzasy deputat bolup biler diýdi. Indi ýadyňyzdan çykarmadyk bolsaňyz 78-nji maddada diýdi ki, 10 ýyl bar, 25 ýaşy dolan deputatlar dedi. Indi gelelim birinji deputata. Goşa dyrnak içindäki deputatymyz bular hemmesi ildeşler. Atamyrat Agamyradowiç Kösekow dedi. 1987-nji ýylyň 21-nji iýulynda doglupdyr. 2013, 2017-nji ýyllarda Ukrainanyň Wladimir Dal adyndaky Milli uniwersitetinde gaýybana okapdyrdy. Şu gaýybana diýýäni şu zaoçny bolandy mende. Bilmedim şoňa görä dep etdim. Ondan soň ikinji deputat Şahyberdi Jelilberdiýewiç Jepbarow 1996-njy ýylyň altynjy aprelinde doglan bu ýigidem. 2015, 19-njy ýyllarda Belarus Respublikasynyň Baranowiç döwlet uniwersitetinde okap, ony hukuk öwreniş hünäri boýunça tamamlapdyr, hukukçy oňa görä. Üçünji deputat diýdi şu taýda Zahid Ýusupowiç Hasanow diýdi. 1989-njy ýyl sekizinji sentýabr doglan ýyly. Indi 2012-nji ýyl, 2015-nji ýyllarda Ukrainanyň Harkiw oba hojalyk uniwersitetinde ykdysadyýetçi bolup okapdyr. Şu taýda belli ünsüňizi çekjek bolup oturan ýerim ildeşler. Atamyrat ýaňky birinjisi 2017-nji ýylda Ukrainada okaýan, ikinjisi 19-njy ýylda Ukrainada okaýan, üçünjisi 15-nji ýylda. A hany bu taýda 78-nji Konstitusiýadaky 78-nji maddada 25 ýaşy dolan, okey bular hemmesi 25 ýaşynda gelen wagty, soňky on ýylyny Türkmenistanyň içinde dowamly ýaşamadyk adamlar-a bular. Düşündiňizmi getirip getirip atjak bolatan ýerim? Konstitusiýada 78-nji maddada soňky on ýylyny Türkmenistanda hemişelik ýaşaýan adam diýdi. A bulara serediň-ä, 2017 gelen ýyly biri, 2019 gelen ýyly, 2015 biri gelen ýyly. A bularyň deputatlyga saýlanan ýyly 2023-nji ýylyň kaýsy maý, aprel aýyndatdy garaz. Gördüňizmi şu taýda hem. Giden ýa-da ýaşamak üçin gidenmi? Okuw üçin Ümide hanym. Ýaňky aýtdym-a, Wladimir Dal adyndaky Milli uniwersitetinde okapdyr. Biri Belarussiýada, ikinjisi hem Ukrainanyň Harkiw hojalyk uniwersitetinde okapdylar. Şo taýdaky aýtjak bolatan ýerim, düşünmedik ildeşlerimiz bar bolsa ýene-de, 78-nji maddany, ýa Konstitusiýany 78-nji maddasyny bozup otyrlar. Özleri hem kada-kanunçylyk baradaky komiteti bolup, kanuny bozup otyrlar. Men şoňa ünsüňizi çekjek bolup otyryn. Ene, ildeşler, Şu güne çenli Konstitusiýanyň bozulyp oturandygyny subut edip gelip otyrdyk. Bu-da ýene-de gelip özleriniň saýlap goýlan, ýagny deputatlarynyň özleri hem kada-hukukçy bolup ýene üstüne munuň hem ýene Konstitusiýany özleri bozup otyr. Indi men diýjek bolatanym bu Konstitusiýa däl ildeşler. Alsyn bu Konstitusiýasyny näme etseler şony etsin. Oň bulan konstitusiýasy diýjek indi. Biz halkyň konstitusiýasy däl bu ildeşler. Indi hakyky anyk bir gözüňiz ýetendir. Indi şu ýerde şunuň ýaly zat aýdyp bilerler belki. Bu men ýazmagyň sebäbem şu okuwadym diýip gitdiler dedim. Okup okamaga gitdiler ýagny okuw ýagny ýurt daşary ýurtda okamak üçin gidenler üçin Türkmenistanda bolan bolanlar ýok diýip bilerler. Muňa nähili näme edip bolar? Çünki okamaga gideni bilen, ýagny daşary ýurta çykyp okap bilýärler Türkmenistanyň ýaşlary. Okap biledi, Umyda hanym. Okap biledi-de, emma näme üçin onda hemişelik ýaşaýan diýip goýupdyrlar o taýda? O sözi näme üçin goýupdyrlar? Hemişelik ýaşaýan diýip. Hemişelik ýaşamady. Bular aýdyp oturan zady hemişelik ýaşaýan diýip aýdylyp otyr. O taýda. Okuw. Şu adresde bolmaly, ýagny Türkmenistanda propisany bolmaly diýýäňiz, dogrumy? Şu kanunda şuny ýaly zat diýip ýazylan. Hawa, aý götüre. Hawa, 70 neme. Hemişelik ýaşaýan raýaty diýdi şo ýerde. Bular hemişelik o taýda ýaşamandyr soňky 10 ýylyny. Ýa menmi ýalňyş düşündim, bilmedim. O onuň ýaly zatlaryny-da. Ýok, siz haklysyňyz. Ýöne şu ýerde şu şuny bahana edip bilerler dep, e, mysal getirdim. Ýani okuwa dep gitdi dep e, aýdyp bilerler dedim. Indi Ýok, on, on bu ýo dogry, siziň hem pikir edişiňiz dogry da. O okuwa go gideni bilenem ýaňkyny näme hal özleri Türkmenistanda haý döwlet ýok-da, döwlet adyndan gitdi diýilýär-ä. Bular döwlet adyndan gidip okanlar hem bolsa meýli diýseň kabul etseň. Oýam däl-ä bular. Dogry. Indi şu ýerde ýaňy e, informatika mugallymynyň adyny, familiýasyny okadyňyz-da, e, şuny ýene bir gezek okap geçseňiz gyzykly zat aýtjak manda şu ýerde. Informatika mugallymyň adyny sizmi? Hawa, informatika. Bularyň haýsy informatika mugallymlygyny men ýazyp almadym. Ýa, Ýok, bu umuman ýazyp goýdum. Informatika mugallymy bar eken diýip aýry ýazyp goýantym. Emma haýsylygyny ýazmadym bu taýda. Hä, duruň siz meni ýagşy bir zady ýadyma saldyňyz, Ümde hanym. Şu taýda iki sanysy e, nemeni okapdyr. Ýagny Sapar aganyň aýdan bir sözi bardy. Ýadyňyzda bolsa bir 6 aýdan geçendir oňa. Türkmenistanyň içinde ýaňky türkmen-türk gutaranlary girgizipdirler, döwlet strukturasynyň içine hem aralaşyp gidipdir bular diýipdi, ýadyňyzdamy? Indi şu ýerde serediň mene. Iki sanysy bar eken şu taýda-da. Bekmyradow Akmuhammet Nurmuhammedowiç diýdi. 92-nji ýyl. Milleti türkmen, asly türkmen galaly diýipdirin. Türkmengala etrabyndan, Marydan bolmaly bu hem. Halkara Türkmen-Türk uniwersitetini okapdyr. Raýatlar toparyndan hödürlenen. Ondan soň ýene biri bardy. Kim bu? Ilow Baýram Jomartowiç, 1989-njy ýyl Pelwert okrugynyň ýaňky deputaty eken bu. Asly halaçly, Çöp, Çöhbet näme şäheriniň şäherinde doglan eken bu hem. Bu-da serediň, Türkmen Türkde mekdebinde okapdyr. Ondan soň 2001, 2006-njy ýyllarda okapdyr. 2007, 2012-nji ýyllarda Türkmen Türk uniwersitetinde taryhçy bolup okapdyr. Muňa serediň, kimiň taryhyny öwrendik bu adam? Toka ýaňky aýdanyňyz informatika mugallym, kaýsy informatika mugallym ony ýazmandyryn Umyda hanym, bagyşlaň. Başda okap geçdik. Näme üçin muny bolýa soň bir nämede okarys ýene onuň şu nämesi komiteti gelen wagty. Bu näme üçin näme ýaňy gülüp geçdim. Informatikany okadýarlar okuwlarda. Dogry bar, häzirem bar o informatika sapaklary. Ýöne informatika kompýuteri öwredýärler. Dogrymy şu ýerde? Bizlerden, bizler okan wagtymyzda ýokdy muny ýaly. Bizlerden soňkular okady ony. Türkmenistanda internet ýok. Internet ýok. Ýagny çagalar, okuwçylar aňsatlyk bilen, ýagny kompýuterde girip internetden bir zatlar bilim alyp, ýagny bilgi alyp bilmeýärler. Bu ýerde näme okadýarlar? Okadanyň näme peýdasy bar? Ine şu deputata degişli ine. Informatika mugallymyna. Ham eneme hakykatdan hem Umide hanym zor ýerine geldiňiz gülüp goýberipdirin-de mikrofonym ýapykdy. Hakykatdan hem serediň informatika mugallym tolko Türkmenistanda internet ýok. Hakykatdan hem muňa serediň. Hmm. Indi şu ben e, şu geçen gepleşigimiziň gepleşigimizde 81-nji maddany okap geçdim. Ony dedim indiki tema, indiki gepleşigimize goýarys dedim. E, şu hakynda biraz e, aýtjaklarym bar dediňiz. Şunuň üstünde bir. Hawa. Bar Umida hanym, aýtjaklarym köp. Öňden şu 81-nji maddany zat edin Umida hanym. Birinjisinde şu şu taýda 14 sany näme aldy? 81-iň 14 sany punkty bar dedi. Men şoňa Umyda hanym gysgaçarak bir tutjak bolayyn. Ýaňky maddanyň özüni okap oturmaýyn-da, şoňa jogaplarymy bir okaýyn-da. Şo taýda diýýär ki, Konstitusiýanyň Mejlis diýdi, Konstitusiýany kabul edýär diýdi. Näme ýalan gepleýäňiz? Siz zadyň siz kabul edeňiz ýoga. Kanunlary kabul eden bolsaňyz, bu kabul eden kanunlaryňyza 125 deputat bolup eýe çykardyňyz. Siziň arkaňyzda-da 125 deputatyň arkasynda-da sizi saýlaýan halk bolardy. Owa, sizi Kaýsaly 85-nji madda goraýar-a. Owa, siz arkaýyn gorkman, bu zatlardan çekinmän, konstitusiýany ýaňky hak-hukugy işlederdiňiz diýjek bolýan-da. Soň ikinji punktyndaky Ministrler Kabinetiniň maksatnamasyny makullaýar Mejlis diýipdirler. Onuň Ministrler Kabinetiniň maksatnamasyny bilmedim Türkmenistanda häzir kim kabul ededi, emma Hramowdyr diýip pikir edýän. Üçünjisine Mejlis döwlet döwlet bir zatlar-da şo taýda-da döwlet ýog-a. Olaryň budjetini hasaplaýarmyş Mejlis. Budjetini hasaplaýan bolsaňyz Türkmenistanyň ýaňky Türkde, Türkiýe, Orsýede, ýaňky Dubaýa biziň gyzlarymyz işlemeye gitmezdi. Türkmenistanda budjet hasaplamaýaňyz-a siz. Nädip hasaplajak siz iki kursda? Üç ýarym manada hasaplap çykarjakmy siz? Ondan soň üç sany o ýaşuly bardy. Ýadyňyza düşeturan bolsa Türkiýede willalarda iş kän eken diýip TikTokda reklama edilip ýöredi. O sag bolsun ýatjak ýerem bar eken, iýip-içjegem bar eken, işem aňsat gowy diýip. E şu 60 ýaşly adamlarymyz çykardymy? TikToka goýup onda Türkmenistanyň siz ýaňky mejlisi näme budjeti hasaplaýan bolsaňyzda. Ondan soň dördünjisine mejlis deputatlary bu işlere seret seretmeýär-ä. Býujet däniňize men bagyşlarsyňyz býujet bir zat goşup geçin ine şu her ýyl ine bärde Türkiýede ýylyň soňuna gelen wagty asker asker ücret beleniler ýylyň başyn ýylyň soňy bilen ine şu býujet bolýar. Ýani askeri ücret. Bu ýyldan bu ýyla ine şu bir ýylda adamlaryň açlyk synyry, açlyk synyry diýerler, ýani garyplygyň nämesi hasaplaýarlar-da, bir bir adam bir aýda nähili edip nähili gün görüp bilýär, näçeli pul bilen gün görüp bilýär, ine şulary hasaplaýarlar. Býujet depip ine şuny. Bir ýylyň hasabaty. Hawa, hawa. Indi serediň şu taýda ýene nimes özi 81-den hem alyp okaýyn-da düşünikli bolar ýaly. Dördünjide dedi, döwlet döwletiň iş içeri we daşarky syýasatyny ugurlaryny hem-de ýurduň syýasy, ykdysady, durmuş we medeni taýdan ösdürilmegiň maksatnamasyna garaýar dedi mejlis. Onuň ýaly zatlara siz seretmeýäňiz-ä. Oňa belki meheme seredere durandyr. Onjuk Musalar bar, olara serededi içki daşky syýasatyna, durmuşyna, medeniýetine. Onjuk Musalar edip dur-a o işleri. Mejlis diýip, mejlisiň adyna goýlan. Soň bäşinjide ähli halk sala salyşyk geçirilmek hakynda meselelere seredýär diýdi. O biz bäş ýyldan bäri halkymyz bolup sala salyşyk edip otyrys. Mene ýurduň daşynda, içinde, mene iki sany ildeşimizem Dänew etrabynda. Sala salyşyk gidip oturan. Hany seredeniňiz siz? Ondan soňra altynjysy Türkmenistan Prezidentiniň, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlarynyň, welaýat, etrap we şäher halk maslahatynyň we geňeşliginiň agzalarynyň saýlawlaryny belleýär diýdi. Hiç haýsyny hem siz belläňiz ýok. Siz belli oturandyryňyz ýaňky öz araňyzlarda. Şu bar, şu tanyşym bar, şuny goýaly diýip, belkim şonuň ýalydyr. Emma halkymyza saýlanan halkymyzyň adyna ýazan ýaňky saýlawlarda halkymyz tanan ýok bu taýda ene ýaňky aýdyp geçişimiz ýaly iki ildeşimiz biz tanamzok diýip otyr. Kimdi ýaňky Hemraýewamy? Laçyn. Laçyn. Haýdarowa. Ha, Haýdarowa, owa, sudnama bu-da. Ondan soň ýaňky Sekizinji Türkmenistanyň Prezidentiniň teklibi boýunça Türkmenistanda adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekili adalat wekil adalatçyny saýlaýar diýdi. Oho. Türkmenistanyň onuň ýaly näme ýaly mejlisi saýlaýan bolsa adalatçyny. Haýsy adalatçy barmy o adalatçysy? Kim o? Kim o? Ýa-da anonimmi? O özem hukuk boýunça dedi. Serediň ygtyýarly adamyny saýlaýar dedi. Wekilini, wekilini bagyşlaň. Hany onda Keminäniň ýaňky Merdan Muhammedow üstüne ýöňkelen ýüklemelerini. Kim o? Adam adam hukuklaryny ygtyýarly hukukçysyny saýlaýan bolsaňyz seretsine. Ýa Merdan Muhammedow adam dälmi o? Hawa. Ondan soňra kada kanunçylar näme üçin siz ýaňky Keminäniň hak hukugyny borjuny näme üçin halkymyzyň hukuklaryny siz kadaly kanunçylyga siz siziň kanunlaryňyz konstitusiýaňyz hakynda işleýän adama ýoga o taýdada. Ondan soňra-da bu taýda ýene dokuzynjysynda döwlet salgyt nime sylaglaryny döredýär diýdi. Türkmenistanyň prezidentini döwlet sylaglary bilen sylaglaýar diýdi. Oňa hormat harby atlary dakýar diýdi. Eý. Şuny geçin-de Umyda hanym. Bularyň ýazan kan nemelerinde-de inanyň okasaň bir hili ahlaksyzlyklar ýaňky şonuň ýaly zatlar görnüp dur-da. Döwletmi bar o taýda siz ony sylaglar sylaglary döreder ýaly döwletiň sylagy bilen diýip ýazypdyrlar. Eý. Neýse Umyda hanym. Onunjyda dedi, onunjy punktynda döwlet häkimiýet edaralaryň kadalaşdyryjy hukuk namalarynyň konstitusiýa laýyklygyna kesgitleýär dedi. Düşüniksiz bolup gitdi bu Umyda hanym häkimiýetdekiler dedi konstitusiýany äsgereňiz ýoga siz konstitusiýany näme hä? Türkmenistan konstitusiýasyny okasaň komedi klub ýagny trajikomik hem gülýäň hem aglasyň gelýär bu zatlary okan wagtyň. Hiç biri sadece agyzda we kagyzda dedim ya ýaňa başda. Hawa özleri ýaňky ýazypdyr 78-nji maddada. On ýyl soňky dowamly ýaşaýan dedi. A bu taýda gelip ýaňky özleri bozup otyr bularyň hemme zady. Gepiň kyskasy bizleri aldamak üçin ýaňky sahnalaşdyrylan bir zatlar-da bular Umyda hanym. Ondan soňra duruň bitte ýene bir birini okap geçeýin-de. Halkara şertnamalary tassyklaýar we ýatyrýar dedi. Siz mejlis deputatlary halkara şertnamalary tassyklaýan bolsaňyz, o soňky bir ýyldaky tassyklanan şertnamalaryňyzyň statistikasyny halka açyk görkeziň. Esasanam nemeni? Tapy ugrundaky şertnamalaryňyzy bizlere açyp görkeziňler. Hany siz nähili şertnamalar baglanyşadygyňyza seredýän bolsaňyz. Hawa. Ondan soňra 12 duruň duruň Umyda hanym Türkmenistanyň döwlet serhedini we dolandyryş çäk bütünligini üýtgetmeleri meselelere çözýär dedi. Oho. Bular gitdikçe has uly söz berediler göresiňizmi Umyda hanym? Serhedi dedi. Hawa, serhedi çözýän bolsaňyz Guşkudaky krest bar. Hawa. Hawa, şony näme üçin çözeňiz ýok? Türkmenistanyň serhedini çözýän bolsaňyz 125 deputat. O özüňizem üstüne ýaňky näme musurman siz. Orsuň kresti näme şeýle otyr o taýda? E size berlen soraklar gaty kän, e, bular jogapsyz galjak däldir. Men ýaňky deputaty bolsun, kim bolsaňyzdam da. Ondan soň parahatçylyk we howpsuzlyk meselelere garaýar dedi. Oho. Halkymyz ýitip gitme howp astynda ýa. Mejlisdekileri eşdeňiz ýokmy siz habaryňyz ýokmy? Halkymyz dargap gitdi her ýere. Maşgalalar iki-üçe bölünip gitdi. Ýitip baryp otyr. Näçe sany ildeşlerimiz öli otyr, ýogaly otyr, uruşda ýogaly otyr. Bularyň näme ýa howpsuzlyk meselelerine garaňyz ýoklar siz. Mejlisde-de. We soň on dördünjisi hem şeýle Umyda hanym, Konstitusiýa we kanunlar bilen Türkmenistanyň Mejlisiniň ygtyýarlygyna degişli edilen gaýry meseleleri çözýär diýdi. Ana. Alyň onda siz iň soňky punktyňyzda-da Türkmenistan halkynyň meselelerini çözýän. Çözüň-ä häzirki meni. Ýaňky iki ildeşimiz meseleleri şolar. Tam size degişli meseleler özleri hem. Kada, o hukuklaryň kadaly işleýşi kim komiteti siz? Kada kanun Hawa, gysgarak bir demediň dedim. Biraz bu gün uzyn dalam boldy ildeşler. Gowy boldy, gowy zatlary belläp geçdiňiz dogry. Men şu ýerde ine indi siz biraz dinleniň, menem şu ýerde dokuzynjy maddany okap geçen. Konstitusiýanyň dokuzynjy maddasyny bärde şu ine geçen gepleşigimizde aýdyp geçdik. Ine Ukraina ugrada oturan Russiýa gidip oturan ildeşlerimiz soň Russiýa baran soň dokumentlary farşywy bolup 3 aý ýa podwalda ýatyryp soň Ukraina urşa gol çekdirip urşa alyp gidip oturanlar dedik. Ýani gitmeýän desem öldürip otyrlar şurada. Soňa mine ýa 35 gidýän dep gol çekerlerinem 35 kilo arkasyna ýük berýärlermiş. Şu ýüki hem göterip bilmeýän näçe bir ildeşimiz ölen. Habarlar gelip duran. Ine şurada indi men az 9-njy maddany okaýyn. Geçen e, gepleşigimizde ýarym galdy. E, köp zatlar ýetişip bolmaýar. Çünki bularyň yzy gutarmaýar. Ine häzir şu e, habar gelmeýän bolsa biraz uzynrak tutardyk. Soňam e, şu konstitusiýalardan köp okalmaly zatlar bardy. Ýöne şu habar gelen soň şu habary goýmaly bolduk. E, çünki ine şulam kada kanunlara degişli zatlar, ýagny komitetlerine degişli. Ýagny kanunlary düýbünden kanun ýok. Düýbünden kanun işleýän ýok. Kanun işleýän bolsa bu buň ýaly bir düzgünçilikler bolmazdy Türkmenistanyň içinde. Ine şu ýaňky deputatlar, komitet, e, şu komitetiň agzalary, ine 4000 mejlisde oturan 4200 agza bar. Zaten Türkmenistanyň içinde bir bolsa bolsa 2 million we 3 million halky bar, bolsa mundan statistikasy ýok. Muňa 4200 agza mejlisiň içinde näme işi bar? Birinjiden sorak. Näme işi bar olaryň? Eden işleri näme? Ine şurada hem şu, şu kada kanuny bozup otyrlar bular. Eden işleri ýok. Sadece o meclisi dolduryp stolu nämede otururlar, zanytla otururlar. Agzyna nas atyp. Eden işleri ýok. Indi şu ýanky e, urşa gidip oturan ildeşlerimiz dedik de Russiýa iş gözläp gidip soň urşa ugrady oturanlar. Ine şurada men 9-njy maddany okaýyn. Türkmenistan dünýä birleşiginiň doly hukukly subýekti bolup, daşary syýasatda hemişelik bitaraplyk, beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatnaşmazlyk, güýç ulanmakdan we harby birleşiklere hem birleşmelere gatnaşmakdan ýüz döndermek, sebitiniň ýurtlary we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylykly, dostlukly we özara bähbitli gatnaşyklaryň ösmegine ýardam etmek ýörelgelerine eýerýär. Türkmenistan halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalarynyň ileri tutulmagyny ykrar edýär. Ildeşler, Bitaraplyk, Bitaraplygy yglan eden bolsalar, ine, hemişelik diýe Bitaraplyk beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatnaşmazlyk, güýç ulanmakdan we harby birleşiklere hem birleşmelere gatnaşmakdan ýüz döndermek diýe. E bolup duran zatlar näme onda? Näme üçin bizleriň ildeşlerimizi urşa alyp gidýäňiz? Hany konsul işle işgärleri? Bu 9-njy madda size degişli dälmi? Bitaraplyk, ýagny neutralitet yglan eden bolsaňyz, bu näme onda? Bu sadece kagyzda galmalymy? Hany kada kanun? Komitetler, deputatlary. Ha nirdesiňiz? 4200 oturan agza mejlisde. Näme üçin muňa seretmeýäňiz? Hany biziň ýurtumyz bitarap bolsa. Da bozup otyrsyňyz muny. 9-njy madda. Hawa Umyda hanym bular hakykatdanam terrorist. Öz halkymyzy genosid edip otyrlar. Näme indi bitaraplygyň ýaňky statuslaryny, edýän işlerini belli aýdyp geçdi, geçilen eken ýaňky maddada-da, dokuzynjy maddada. Hemmejigi hem başdan soňuna çenli bozdy otyr gördüňiz milleşler. Başymyzdakilere ýaňky siz hökümet, bular köp bilýändir, bular bir zatlar dogry bilýändir diýip pikir edýäňiz. Indi gözüňiz ýetip başlaýandyr çuňňur-çuňňur meselelere. Ýurt derejesindeki. Bir kada kanunçylyk hemme zady bozup otyrlar şular konstitusiýany. Ýaňky bitaraplyk diýen statusa hem şeýle bir uly bir zyýan ýetirip otyrlar-da. Bitaraplygyň arkasynda şu ýyla şu wagta çenli gizlenip orsuň işlerini, gara işlerini edip gelip oturanyna hem gözüňiz ýetendir bu taýda ildeşler. Oňa indi näme diýjek bolýan ki, Umide hanym, ildeşlerimiz bilen indi bizerem biraz bir-birimiziň ýaňky ýanynda dik durup, ene şu haksyzlyklara garşy çykyp, bir kanunlara Türkmenistanda ýörär ýaly edip, şunuň ýaly ýalakalardan, dönüklerden bir hili bir arassalanmaly wagtynyň gelendigine bir göz ýetirendiriňiz-ä ildeşler. Hawa, serediň bu hemme madda şu güneçe okaýan maddalarymyzyň hemmejigi hem bozuklygyny biz subut edip gelip otyrys. Özleri hem ýaňky hökümet biz diýip oturan adamlaryň eli bilen özleriniň boz oturandygyny subut edip geldik. Şu güne çenli. Bularyň ýaňky kim mejlisi hem sahnadyr. Kukla gepiň kysgasy-da. Ýaňky polisiýasy, güýç ulanyjylar bular hemmejigem gulluk. Ady üstündedir hemmejiginiňem. Hemme döwlet edaralary diýenleri gullukdyr. Bular halka gulluk eden ýok, bular egesine gulluk edip otyr, orus eýelerine. Gepiň kysgasy şulardan nähili bolsa hem arassalanmaly ildeşler. Şularyň elinden häkimiýeti gaňryp almalydyrys biz halk bolup. Bularyň ýazan konstitusiýasy hem gerek däl bize. Gepiň kysgasy şulary agdarmaly ildeşler, wagt geldi. Ine şurada şu dokuzynjy maddanyň iň soňunda ýazylan Türkmenistan halkara hukugynyň umumy ykrar eden kadalarynyň ileri tutmagyny ykrar edýär diýýär. Ine şu bütün dünýä insan haklary bar ýagny adam haklary. Ine şulary diýýär kadalaryny diýýär ileri tutmagyny ykrar edýär diýýär. Ine şu Ukraina Ukraina bilen Russiýanyň urşy başlamasdan öň siz bir gepleşigiňizde aýdyp geçdiňiz banklarda dollarlar näme edip başlady. 2015-dim şu wagtlar ýadym ýadymda ýok. Hawa. 2014-2015 bolmaly. Ine şu wagtlardan uje taýýarlap başladylar urşuň öňüne. Ukraina bilen Russiýanyň urşuny ine şu bizerde şu wagtlary bildirip başlady. Şu bankda dollarlar kysytlanyp başlady. Satylmay başlady. Indi häzir döwre gelsek ine benzin ýurtda benziniň oçurlary göreňiz. Türkmenistanda özi Türkmenistana çykýar benzin. Neft. Ýöne bizerde şu özüniň ilatyna galan bolsa näçe bir bir bellisi ýok näçe bir ilat galanynyň. Ýöne şuňa hem şu benzini ýetirip bilenleri ýok, şu nefti. Ýollaryň ýagdaýyny görýäňiz ine düýnem HSM habarda geldi Telegram kanalymyzda. Ýollaryň nähili bir Eýranyň Eýranyň ildeşi ýolumyzy wideo çekipdir. Wideo çekip şu ekrana goýanda nähili ýagny ýöreseň hem ýoluňy näme edip bilmeýäň ýörän wagtam ýykylyp düşýäň ony maşynyň awtoulagyň nämesi imkansyz ony ýolda kullanmasynyň. Ine şu bizlerden neft çykyp duran ýöne benzin nämelerinde benzin satýan ýerleri zapravkalarynda benzin ýok. Ýa ýollary näme diýerler asfalt neftden bolýar şu zat neftden oňarylar. Ýöne ýollarymyz ýörär ýaly däl. Bu näme diýmek bolýar? E hany siz halkara halkara nämelere Türkmenistan halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalarynyň ileri tutulmagyny ykrar edýär diýýär. E hany siz ine dokuzynjy maddany bozup otyrsyňyz şuň ýaly edip. Siz Russiýa Ukraina üstüne çozmagyna kömek edip oturypsyňyz, ýardam edip oturypsyňyz ine. Hany siziň bitaraplygyňyz, hany siziň Umyda hanym. Aýtsaň köp zat mysal getirseň köp zat mysal getirip bolýar. Bularyň şu ine şu neutraliteti kullanyp, bitaraplygyny kullanyp edip oturan işlerine köp zatlar mysal getirsek bolýar. Ýöne men az bärde birnäçesini sanap geçdim. Hawa Umyda hanym daşary ýurtdaky ýaňky syn edip oturanlar özleri gowy bilip otyr. O bitaraplygy näme üçin ulanyp oturanlygyny. Bu bitaraplygam ýaňky halkymyzy aldap, köşeşdirip saklamak üçin bir ulanylyp oturan bir priýom belli bir derejesini. Ýaňky 2015-i ýatlatdyňyzda, şeýle ilki bilen halkymyz şo kynçylyklar bilen duçar bolup başlady. Serediň, şo wagtlar biraz söwdede oturan wagtlarymyz, şondan gün görüp oturandyk-da. 2012-dimi o? Men näme edip bilemok hazir. Ýok, ýok, meniň şuňki ýaly ýadymda Umyda hanym. Şu 2014-nji ýylda, ýaňky oktýabryň 27-sitdimi dünýä bazary ýykyldy. Ondan soňra 2015-nji ýylyň birinji ýanwaryna geçen gijede duýdansyz ýagdaýda üç ýarym manat edildi, manat. Soň bir alty aýa çenli adam başyna 1000 dollardan satylyp başlady bank banklarda. Ondan soňra ýawaş-ýawaş ýitirip başladylar. Başda 2000 dollardy şo hem, soň müňe düşürdiler. Garaz şeýdip azaltyryp, azaltyryp banklar diýdi ki bir 3 aýmy ýa 6-njy aýa çenlimi şoň ýaly soň ýitirdiler muny dany. Gara bazarda çykyp başlady. Ýaňky 3 ýarym manatdy soň 4 manat boldy. Soň 4 ýarym, 5 manat boldy. Garaz ýawaş ýawaş hepdede galyp başlady. Şonuň bilen ýawaşlyk bilen halkymyzy uýgunlaşdyrdylar ýaňky dollara gara gara bazara öwürdiler. Şonda gaty kän bazarçy ýigitler çökdi ynansaňyz. Köpüsi habary barlary zatlary ýaňky dükanlaryny deýin şolary imsim-imsim ýapdylardany neme etdiler. Daşary ýurtlara maşgalasy bilen işlemeye gidenler köp boldy bazarçy ýigitlerden. Dünýä bazarçylar eşitse bu zatlary ýazar kommentariýa aşagynda. Ondan soňra Ýetirdiler. Köp zyýan ýetirdiler. Owo, owo, ýaman halkymyza ýaman urgy boldy. Adamlar ýaman reswa boldy şonda bilýäňizmi? Näme etjeklerini bilmin. Men özüm hem Türkiýä gelip gidýän. Meselem diýelim 5000 dollarlyk ýük alyp baran bolsam, kiçijik hissat däl-de o 5000 dollar. Bu, bu sapar azat edýän 4000 dollara düşýär. Eý bar bolýa ýenem gidip gelýän 3000-e düşüp gal. E, şeýdip soň işlemene galdym men. Yani Türkiýede. O şeýdip azaldy, azalyp azalyp gitdi. Bir garasak dolar 250-çe çykdy. 2018-iň ortalarynda ya 50 manata çykdy täze manat bilen. E şeýdip halkymyzy düşürdiler. Gepiň kysgasy şo döwürde başladylar. Dogry aýdypsyz. Taýynlygy Orsýede pulumyzy ugratmana doly nemesine çenli ýa doly güýjünde Orsýede ugradylyp başlady şo ýyllar. Bolmasa serediň günde 90 million dollarlyk gaz çyky eken. O 90 million dollary şuny neme etseň Bir aýa meselem alsak-da, bir aýa arkaýyn ýetedi Türkmenistan içinde diýelim. Bir aýyny arkaýyn ýetedi. O, o, o iki hepde dollary, ýa gazyň puluny Türkmenistan halkyny arkaýyn neme edip bolady? Iki hepdesi bilen. Serediň. Bu taýda ýyllardyr gidip oturan bizleriň günde 90 million dollarymyz. Bir gün 80 bolup biler, bir gün 100 110 bolup biler, ýene bir gün ýene bir zat. Her hil oýnap durady da bazarak seredip. Emma stabilny gidip duranyny biz bilýäs, göz ýetirdik şo ýyllarda. Bolmasa özi 4-5 million halk Türkmenistan içi hem giňiş bir neme neme aly bu pulsuzluklar ýaňky dollarymyzy dakansa ugradyp başlan üçin ýurtda hem açlygy ýaňky zatlary götermezlik nemesi bar riski barda halkymyz aýaga galkmasy bar. Şol sebäpden hem Türkiýä ugradylyp başladyldy. Giňişleýin. Ondan soňam az ýene bir zatlaryň üsti açylyp başlady. Kän aýdyp oturmaýyn, Umyda hanym. Wagty gelende aýdam, başga pikirlerim bar diýenem. Mhm. Daha çekmesin, bir saat hem geçen diýdim. Ýene şu näme galdy da indi muny ýene üçünji bir gepleşigimizde aýdyp geçeris. Şu saýlawlar, saýlawlaryň şeffaflygy düzgünleri şular galdy, şular gaty önemli. Şu birinji gepleşigimizde aýdyp geçdik-de şulary. Şular hakynda birazjyk aýtjagyňyz bar bolsa aýdyň, bolmasa indiki gepleşige goýaly saýlawlary. Yani indiki gepleşige goýalym uzyn boldy gitdi illeşlerimiz diňlemesi kyn bolady. Bolýar. Onda şu indiki gepleşigimizi eger şuň ýaly ýene habar bolsa, öňünden habar goýarys. Bolmasa hem şular hakynda, saýlawlar hakynda gürrüňdeşlik geçeris. Maddalary okap. Bolýar onda şurada jemläli. Arslan ildeş köp köp sag boluň. Al köp. Aýdyljak zatlar köp. Ýöne biziň wideomyz uzyn bolmasyn diýip kysa-kysa kesýäs. Aýdyň giňişleýin aýdyp aýdyp bilmeýäs. Wagtymyz az. Ildeşlerimizi hargyzmaly uzyn edip wideolarymyzy. Hawa Umyda hanym sag boluň çagyraňyz üçin ildeşlerimiz sizem köp köp sag boluň soňuna çenli diňläniňiz üçin. Oňa çekinmäň zat etmäň ýurduň içinden ähli habarlary goýberip duruň. Gördüňiz şu şunça wagta çenli habarlary başga ýerlere ugradyp gördüler zat etdiler. Ýaňky aldandyňyz. Indi neme çekinmäň gepiň gysgasy-da. Sag boluň. Sag bolsun ildeşlerimiz görüp başladylar kime nähili edip ugratmaly kim hakymyzy gorap biljegini görüp başladylar. Indi mundan soň halk aýaga galdy indi indi duruzyp bolmaýar buny. Umyda hanym şu bar serediň bir minut. Hak hukuklaryny her kim ýaňky özleri seslense goraljakdyr. Hawa. Gelip biri gorap bermelidir diýen oň ýaly düşünjeye gelmäň ildeşler. Her kim özünden bilip ýaňky haksyzlyklara garşy hereket etse, göreşse elbetde üstünlik gazanyp bolýar. Ene bu-da subutnama bu iki ildeşimiziň düşen gününden. Subutnamasyny ne gazanyp berdik, ugratdyk. Gidip aldylar hakyny. Ine indi asta-asta köpelip başlady. Gördüler çünki. Hakyny sorasaň gazanyp biljegini gördüler. Bolýa ildeşler köp köp sag boluň. Arslan ildeş sizem sag boluň. Sag boluň.